Pygamberimiz aleýhissalatu wessalatu wessalam Hazreti Emirül Müminin Ali Murtaza razyýallahu anhu Ýemene iberende Hemdan diýen bir şoň mantagasy musulman bolanda Hezreti Ali nama ýazyp iberipdir, Ýa Resulullah şu Hemdan hemmesi musulman boldy diýip. Şo nama gelende Pygamberimiz hoş bolup Allahu Ekber diýip sežde edip Allahu Ekber ýene mübärek maňryny galdyryp seždeýe şükr etipdir. Ine bir-de bir gürrüň boldy. Üçülenji Sejede Ebu Bekrin Siddik razyýallahu anh hine ja'ehu katlu Museýleme la'anehullah. Rawahu Imamu Ahmed fi Musnedihi. Museýleme diýip bir adam geçendir, eşdensiňiz Museýlemetil Kezzap diýýärler. Pygamberimiziň zamanynda men-de pygamber diýip milleti aldaýardy. Hezreti Ebu Bekir Siddigiň zamanynda ony öldürilýär. Oňam Hezreti Ebu Bekir Syddyga habar gelýär, Museýlemäni öldürdik diýip. O bir ulakan fitnemişdik. Bir tor adamlary özüniň iman getirenlerini hamana yzyna düşürip gezip adamlary azdyryp beren bir betbagtyň birimişdik. Museýlemeh diýýärler, Museýlemetil Kezzap diýýärler oňa. Hezreti Ebu Bekir Syddyk halyfy Resulullah aleýhissalam şoňa habar gelipdir, Museýleme öldürildi diýip. Begenip başyna Allahu Ekber diýip seždeýe şükür etipdir. Ine bir ikilenji gürrüň boldy. Emma biziň mezhep başymyz Ebu Hanife näme diýýär? Ymam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anh, Fiqh Hanafide. Ennehu kal, La araha wajibeten. Ve fi zahira enne Eba Hanife kâne la yaraha şey'en. Qile, ey la yaraha sünne. Ve qile, ey la yaraha şükren tammen, lienne tamamehu bi salatin rek'ateyn. Ymam Agzam Ebu Henife aýdýanmyş, Indi biz mezhepbaşymyz şu pygambarymyzyň eden işlerinden we sahabalaryň eden işinden Kurandan çykaryp beren hökmüni şu. Seždeýe şükretmek wäjip däl diýipdir. We pygambarymyzyň gaýym sünnetlerinden-de däl diýipdir. Bir adam begenip, men şükür etjek diýse, oň gowusy iki rekat namaz okymak. Oň gowusy iki rekat namaz okymak. Beherhal fykh Hanafide we sejdetu şükri mustahabbeh we bihi yufta keza fi'd-durril muhtar. Seždeýi şükür etmek, bir hoş habar gelýär, oglundan, içersinden, dost-ýaryndan, dini dünýäsinden parh etmeýär. Gaty begenip, Allahu Ekber diýip, dähretlije, arassaja, sežde etjek ýeri arassa, öz bedeni arassa bolsa, seždeýi şükür edip, Allahu Ekber diýip sežde edip, Subhanallah, ýa Subhan Rabbiýel A'la, ýa Elhamdülillah şu seždede aýdyp, Allahu Ekber diýse, bir sogap iş bolýa, ony edmäniň menen-de günäkär däl. Ymam Agzamyň hökmi şi fykh Hanafyda. Beter-de Ymam Agzamyň aýdýany, bir alym adam, bir ahun adam şony milletiň gözüniň alynda ýa namazdan soňralarda men seždeýe şükür etýän diýip, halka wäjip ýaly, sünnet ýaly edip kökezmeli däl diýipdir. Ine muhtasarja gürrüň şu. Hulasasy näme boldy? Seždeýi şükür fykh Hanafyda bir mustahap, edanyň menen sogap, gaýym durmaly zat däl, etmäniň menen günäsi ýok. Şuň adyna mustahap diýip aýdylýar.